Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men bugün size şu New York'taki geçirilen her yılki General Assambleya barada aytmakçı. Bu General Assambleya Birleşen Milletler Kuruması tarafından her yıl geçirilen eyyam 76. Sani geçen yıl 75. boluptu. Menem size gurrun veriptim. Barıp şu yerde Türkmenistan'ın prezidentinin yalan yaşırık çıkışlarına gidip dislike koyun deyip aytıptım. Elbette ettiniz. Taňyl kasın. Dislike'lan sany müňdenem geçip gidipdi. Ýadyma düşýär. Bu ýylam edirşolar ýaly ýene de yalan ýaşyryk sözläp hiç ýyly global meseleleň çözülýändigini, şolaň üstünde işleýändigi hakynda hiç adam agdamady. Adamlaryň açlygy hakynda, adamlaryň ölýändigi hakynda, öwliýalaryň cesetlerden doğaryp gidenligi hakynda, ýurdy ýöredip bilmeýändigi hakynda, başarmaýanlygy hakynda, halkym eklep bilemok diýip bu zatlar hakynda hiç adam aýtmady. Görüşüňiz ýaly bir topar yalan ýaşyryklar, yalan ýaşyryk sözleşdirip on mäşir muntlap çykyş etdi. Ona men şu çykyşyna ýene de size şu videoň aşagyna goýjak. Özüňiz linkine basyp girip görersiňiz. Ol nemen Birleşen Milletler Guramasynyň özüniň YouTube kanalyna goýupdyr. Şol hemme döwletleriň çykyşlaryny, ýa-ni hemme döwletiň prezidentläriniň, predstavitelläriniň çykyşlaryny goýupdyrlar. Her ýyly goýýarlar ony. Şu Türkmenistanyň prezidentiniň çykyşy bar, elbetde. Onam beýleki döwletleriň qiýaly gönümmel çykyş etmänlerde öňünden taýýarlap ýazgy ýazyp ugradypdyr. Ona näme diýmek? Diýmek bir zatdan gorkýar, bir zatdan çekinýär, diýmek gönümmel soraw bererler. Menem o sorawlara näil jogap bererkem? Yalan sözlemeli bolýar-da. Onam özüňiz girip görersiňiz, diňlersiňiz, rus diline gürleýär. Men bu zatlar näme üçin aýdýan watandaşlar? Siz ýüzüňizi açyp çykyş edip bilmeýän bolsaňyz, açaçan görüşip bilmeýän bolsaňyz, diýmek siz şu dislike'laryň arkasy bilen özüňiziň nägiledigini, şu prezidentiň alyp barýan siýasatyndan närazydygyňyzy şu dislike arkaly subut edersiňiz. Özüňiziň şu prezident bize gerek däl diýen manyda dislike goýsaňyz ýa komment ýazsaňyz şu ýeterlik. Eýem şu taýdak oturan adamlaryň benem üçin eýem geçen ýylam şeýle dislike goýdular. Bu ýylam ýene dislike goýýarlar. Diýmek halk närazy. Onça dislike başga döwletler alanywa. Halky närazy diýmek. Ana gaderli watandaşlar, men şu videoň aşagynan hökman şoň çykyşynyň linkini goýjak. Görersiňiz, basarsyňyz, girersiňiz, diňlersiňiz, rus diline çykyş edýär. Hemme zatlar hakda aýtdy, emma türkmen halky hakynda hiç adam aýtmady. Daşy owan hakynda da aýtdy. Owanstan biziň goňşy döwletimiz diýdi. Awa bilelikde biz plan işler edýär diýdi. Diýmek dilde uşup bir zatlar edýänler bolmaly. Awa biz kömek etmeli biri-birimize diýdi. Olan kyn gününe diýdi. Yardam elimize uzatmaly diýdi. Gepiň ýetgäsi yalan ýaşyryk sözleşdirip her zatlar diýdi. Ýöne öz türkmen halky hakynda bir agdam hiç aýtmady. Şu keselçilik barada, virus barada, adamlaryň ölýändigi, dermanyň ýetmeýändigi barada, derman sebäbi aýdy biljekler. O taýda milyonlap dollar alyp oturýarlar. Ýurduňa kömek diýip. Hanşo pullar? Bir dermanyň bahasy 1000 manatmyşyn. Halkyň aýlygy 1000 manat bolsa, sen derman almalymy? Ya sen çağan eklemelimi? Ya iyi biçmelimi şu 1000 manada? Aralykda bir er aýal yaraman keselläpdir. Ol virusa garşy dermanyň biriniň bahasy 1100 manat ekeni. Er aýal oturup gürleşýär diýe. Kim diýir galjak, haýtymyz içeli bir derman diýe. Çağalara sen verecekmi, men veredeymi diýämşin. Birden birimiz öleýsek diýämşin. Şu dermany kim içmeli öz arasynda gürleşýärmişin er aýal. Görýäňizmi? Türkmen ne derece ýetdi? Ene watandaşlar, özüňiziň görüşüňiziň şeýle özüňiziň aktivligiňizi, özüňiziň şu rejime garşy görüşüňizi dislike arkaly beýan edip bilersiňiz. Şu dislike arkaly görkezip bilersiňiz. Menem närazy diýip şu edýän işlerinden menem närazy diýip
dislike basmagy unutmaň vatandaşlar. Bolýa sag bolun. Saglyklly görüşelim.